Türkmençilikte at Murat deyiptirler. Yani atın ayarına toy var diyişyalak. Bunun adı Tavus. Taus. Tavus. Taus. Yani bir taus demek Türkmenistan, Azerbaycan, Özbekistan sağ ol. Hürmetli doğumda şefkat menamonşa bir hem köşekli dünyanı beraman sebebi ama ağır yükü dine iner götürür. Umuman Hadar deňiziniň kenaryna tutuş sevit ähmiýetli meseleleri öz içine alýan ýokary derejeli üç taraplaryň duşuk we onuň çäklerine guralan taryhy ähmiýeti bolan çäreler dogonluk ýurtlaryň awadançylygyna gönükdirilýär.